Jigim, şo gaty görme welin jigim şo boluksyz zatlar goýýan senmi jigim? Ýok. Ýa süýşde birje süýşäýdä. Birje erkek bol süýş, haýyş edýän. Ýok. Gahary gelip gördü. Gaharym gelenok jigim men sen edil siz ýaly onýanjak zatlar men gaharym getirip bilmän jigim. O zatlar. Ýok jigim. A? Şony gür gürleşäýjek boldum-da, menem sen efire hiç zat almadym. Ýok, diýim, men sen ýazaňda-da men hiç zat otwet bermedim sen eýýäm etmeli gürrüňi etdiň hä. Men saňa bir aýdyn diýim. Instagram açýaň-a. Birje mugt gürleşip bilenmi? Gürleşip bilenmi? Şuň bilen gürleşip bilenmi? Şo diýjek zady diýip bilenmi şuňa? Ýa şulam publiçny zat etdi, men şuňa diýip bilenmi? Näme? Ýok, ony özüň. Jigim men aýtjak zatlarymy öňki sapar Instagramda aýtdym, ýöne many çykar, prosta sen ýaş oglan. Gelejegiň öňüňde, beýdip durjaň köpeltme jigim.